22-nji jelese Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň sergüzeşti zindigisi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون Taty elhamdülillah owal bir geçen gürrüň ki Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň dädesi Hazreti Ýakup aleyhisselam oglanlaryna wagtyky bara dowam gitmeli bolýarlar. We Misre baryp-da ýene bugdaý alyp gaýtmaly bolýar. Şonda öňki gidenden aýratyn bir tabşyrga berýär bu gezek, ikilenji gezek. Ki näme? Siz hemmejeňiz bir gapydan girme. Onda sebäbi-de owal aýdylyp geçildi öňki jelesede. Elbetde şu wagt şi Mekgede, ondan Pakistanda beýle şeýle eşidýän dostlarlar bar. Irandäkiler-de bir gelaýlary bardy gürrüň arasynda. Kişi yzly-yzly käbiri gelenak, gözleşýär, galýar, gelenak. Erte agşam galan diýip aýtýar diýýär, yzy gelenak diýýär. O gelmeýäniň elleti birä şo çarşenbe bilen penşenbe kelasymyz ýok bolýar. Birde käwagt ýalak indi öten agşam jelesämiz bolmalydy-da, men ýok bolýan, bir iş düşýär, zat etýär. Birde käwagtda şu internetiň özi jogap etýär. Iberjek bolýan bolanak, iberjek bolýan bolanak bolsaň, şu gijekini hamany erte ikindin iberip bolýar. Käwagtda diýeniňi edenak. Ondan hulasa hemmejeňizden men ozur isleýän. Öz hakyňy hulasa maaf ediň. Beýle şeyden habar gelýärdi şoň hakynda. Ondan indi sada Gürrüňimiz şuň üçin açyklanmaklyk gerek sada bir si meseleler. O-da Hazreti Ýakup aleyhisselam sada oglanlaryna tabşyrgysy hemmejiňiz bir gapydan girmäň. Ýa baniýe la tedhulu min babi wahid wedhulu min abwabin mutafarrika. Awalky gidende hop bular bir natanş adamlar hiç kimler tanyp da batana. Emma ikilenji gidende o tada Aziz Misr Ondan soňra Hazreti Ýusuf aleyhisselam ki patyşah Müsür bolugly, bular gaty sylag hormat, adamlaryň gözlerine geligli, bulaň sabaýynky özleri hylgatan bir pygamberzada, owadan bir has bir imanyň nury gözlerine bar, ulakan heýkelli, selleli, sakgally adamlar. Osom Hazreti Ýakup aleyhisselam ştada bir tedbir etýär. Ki mabada men oglanlama göz degamaz. O zaman musulman doganym indi gürrüň şo göz degmekligiň üstünde başdaki gürrüňler bu arada elhamdülillah owal Kuranyň bu aýatlaryň terjimesi zatlar geçdi. O zaman şuň üstüne göz degmeklik ne formda? Aýa bagan bir hakykaty barmy ýa hakykaty ýokmy? Käwagtlarda jadudan da soraýarlar. Es jadu diýen bir zat barmy? Aýy sededo Sure Bakarada Hazreti Süleýman aleyhisselamyň seltenetiniň we şonuň ýagdaýlaryny Allah Taala Rabbim aýdanda we ma kefere Süleýman welakinne şeýatine keferu yuallimunen nase sihr diýýär. Şo şeýtanlar adamlara jadu öwretýärler diýýär. Ve ma unzile alel melekeyni bi Babil Harut we Marut we ma yualliman min ahadin hatta yaqula innema nahnu fitnetun fela tekfur. Odam Rabbim Allah iki tane ferişte berdi Harut we Marut. Ki getirle adamlara jaduň bir hakykatyny öwretsinler, şu jadu diýerler şi. Eger birem Allanyň iradasy bolmasa bir mikrop ýalak bir zat. Bir bimari musri ýalak bir zat. Ki eger ol Allanyň iradasy bolmasa, ondan da hiç bir zerre ýetjekkä, siz tewekkülüňizi kime? Alla bermeli esbapdan. Tutunanyň aýby ýok, öwüne geçmekden üçin ýöne gorkmaly däl. Ozam şu tada aýat sözde sure Bakarada sirahatan jadu diýen bir zadyň barlygyny aýdyp dur ki, öwretýärdir edip, öwretmeklik bir zat ýa bir wagyýeti bar. We Hazreti Musa aleyhisselamyň da hakynda gelýär ki, wagty ki jadugerler Musa aleyhisselam öňünde durýar. Rabbim Allah şolaň eden jadusynyň gabalynda we ja'u bi sihrin azim diýär. Ulakan bir jadu bilen geldi diýär. 71 zat däne jaduger ulakan bir stadion Hazreti Musa aleyhisselam öňünde durjak bolýarlar. Musa aleyhisselam bir özi, bir de Harun aleyhisselam, o olara şu tada Ýa Musa, imma an tulqiýa we imma nahnul mulkin. Sen okajakmy ýa biz okajakmy diýdi. Kale Musa alku, oklaň diýdi. Om şola öz tanaplaryny, ondan soňra da asalaryny şu meýdana oklapdyrlar. Om şol jadunyň eserine. Şu taýda şu ýylan, ýa asalary, tanaplary külli meýdanda bir ýylan bolup aýlanypdyr. Hemme adamlaryň gözüne. Hatda şeýle bir adamda ürkdüri diýe yzyna palança adam aýagy şahda ölüp galypdyr. Ulakan waja'u bi sihrin azim diýe wagty Allah bir zada azim diýse o nagadyr ulakan jadu bolmaly. Ta ki o tarapdan Rabbim Allah Musa aleyhisselama näme diýe? Fa uhayna ila Musa an alqi asak. Okla asaňy. Om Allah'yň emrine Musa aleyhisselam oklaýar, hemmesini bir awurtdan ýurtlaýar. Ýurtlaýar-da näme nämeligi belli bolýar ki, şunda bir hakykat ýok. Jadugerler de şu jadugerler, şu jadugerler Musa aleyhisselam öňündäki duran jadugerler, şolar jadu hakynda elmi barmyş. Näme şu jadu? Hakykatyny bilýärlermiş şolar. O wagtky ki Musa aleyhisselamyň eden işini gördüler. Şol öz işleri hakynda elmi bar-da. Şu elmiň üstünden öz alyp barýan işleriniň batyl, şu zat gelen zat başga bir zatdygyny ynanyp diýip boýun alyp iman getirdi. Ýani şolaryň ylmy jadugeriň hakynda şolar näme etdi şu tada? Nejat berdi diýe şolar. Kebagyn şol olar öz işlerinden beletmişdiler. Gürrüň biter haşyýa gitmesin. Pes jadu diýen bir zat bir wagan ba, telesim, jadu. Türkmen oňa näme diýer? Dogalanypdyr diýer. Otam şo bolmaýan zatdy. Emma oň hakykaty näzire? Şol jadu diýen zatlary, telesim diýen zatlary, sehr diýen zatlary, doga berlipdir diýen zatlary şu hemmesi bir mana. Fa kowmiýete görä, millete görä, türk farsyda näme jadu diýer. Farsyda bärde sehr diýilýär. Kuranda da şu elfazlar gelýär. Türkmençede doga bermek diýilýär. Otam şol jyllaň üstünden bolýan zat. Jyllaň kafirleri bar. Otam bir adam ike jadu etjek bolsa, şol adam aňyrbaş bir pes, bitir, teleke, aslan haýyrdan boş bir adam bolmaly. Hel unebbiukum ala men tenezzelu şeyatin? Rabbim Allah Kur'an'da aýtýar, şeytan kimiň ýanyna barýar? Men aýdaýynmy size diýipdir Allah Taala. Tenezzelu ala kulli affakin athim. Beter ýalançy, beter günäkär. Ýene bar ahim, hatda bäzi kitaplarda gelýär, bir adamyň eger etýän jadusy eser etmek bolsa, şoň wujudynda bir däne haýyr-da galmaly däl. Kuran deşi ýoklap, Kuran gam bilen bir zat edip, aslyn suwa düşmäni, bir süri işler etýär eken şol kafir jylly zatlar şony gowy görýärler. Ozam şu şola jylly gelip şona dost bolýar. Ozam şonuň üsti bilen bir süri işler etýärler. O-da nämäň üsti bilen bilýäňmi? Şol jynlary musallat etýärler jadu etjek adamlaryna. Ozam şo jyn gelýär şo tarapyň ýanyna, şoňa birsi elkaat etmän durýarlar. Fikrine, ruhuna, rawanyna wesweseler etmän durýarlar. Ozam nihaýatdan şol adam eger jadu bolmaly bolsa, jadu bolanda, şo tarap bar ahym bir bir gudraty ygtyýary elden gitýär. Eradasy zeýiflenýär. Aňyrdan biri nika etmäne gelýär-de, gudaçylyga gelipdir. Indi şo jadu bolan gyz oglan ýa erkek adam bir form ygtyýary zeýiflenýär, eradasy zeýiflenýär, ozam şu taýda şony ygtyýar edip etjek diýip bilenok. Aňyrdan gelmän gelmän biri gapydan gelýär, ozam şoňa bolýar diýip bilenok. Şu suratynda bolýan zat şu. Ýöne bir gürrüň bar. Şo taýda Rabbim Allah-da şol ýaňky aýat sözleň yz ýanyna aýtýar-da ki, şol jadu zatda zerer bermeýär, meger Allah erada etmese. Ozam şo ene bir mikrop ýalak bir zat. Ondan ne bir gorky gerek, ne bir häki gerek. Tedbir etmeli şoň öňünde durmadan üçin. Besen, beter asan tedbirdir bu. Sadaja inäne kim Pygamberimiz aýdypdyr, her farz namazdan soňra Aýatul Kürsini okysaň, mefhum hadysda şeýle gelýär, ölümden başlap hemme zat derman. Gije ýatjak bolanda Kul huwalla, Felak, Nas okyýaň, çüfleýäň eliňe. Eliň ýetýän mygdaryna nire eliň ýetse şeýle sypalaýarsyň. Sen küllen many hesar bolýarsyň. Saňa hiç zat zerer bermeýär. Ertir namazdan soňra we agşam namazdan soňra Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardi we la fis sema we huves-semi'ul alim. Şuny aýtsaň hiç bir zat saňa zerer berjek. Ýagny Tedbir ike jadudan etmeli beter aňsat. Emma jadu haçan eser etýär? Wagty ki tarapyň öz namazy ýok. Wagty ki tarapyň öz halal logmasy ýok. Wagty ki günäkärçilikde gezipýär. Eýni suratynda da bolýar. Şu wagt fezada nagadyr mikrop bar. O şu mikroplar maňa saňa siraýat etjek bolsa, meni seniň wujudymda bir istedat tapylmaly. Behdaşy raýat etmeli-dä, iýen zadyň saňa raýat etmeli-dä. Şoňa meňzeş towuk gydygyny gaçyryp goýbermeli. Bilmeýäňmi, mezajyňa ugur gelmeýände iýibermeli. Onsoň şol seň bedeniňde amadagi tapýar, istedat tapylýar. Şo jadu ne häkim mikrop seň wujudyňa siraýat etýär. O-da şo suratynda. Ondan bir gorkmak gerek ýa zat etmek gerek ýa. Sadaje Kuranyň, sünnetiň marahy maňa saňa öwreden ýoly bilen eger biz bolsak, jadu zat hiç wagtda zerer berip başarmaýar. Bu bir gürrüň. Ondan sonra ikinji gürrüň, ştada asli şu aýatyň gürrüň şody. Ýakup aleyhissalatu vesselam ştada oglanlarynyň göz degmekliginden gorkupdyr. Pygamber aýdypdyr, El aýnu hakkun. Göz degmeklik hak diýipdir. Bolýan zat. Şu forum bir gudrat bar diýip göz degmede, ki bogaz diýýäni gazana salar, erki adamy göre salar diýipdir. Şu forum adam ölmekine sebäp bolýar. Bu näjir zat? Bu da bir gowweýe deruni ynsanda. Käte adamlarda güýçli bolýar, käte adamlarda zeýif bolýar. Gözden bir niru çykýar. Gözden bir niru çykýar. Şo niru käte adamlarda gawyrak bolýar, käte adamlarda zeýifräk bolýar. Ozam şo baryp tarafa degýär şo. Ozam şo tarafa näme etýär? Eser etýär. Boroslyň eger filmini gören bolsaňyz bara, ýa kitabyny okaýan bolsaňyz, Borosly şo bir niru bar wujudynda, şony temrin edip gawylandyrsaň bolýar. O ýakýan bökýän towla bara, şoly-da şony temrin etýär, eşidýäňmi? Ozam şo tarafa teweccüh etýän ýa-da şol bir temrini bir zat, dini bir zat däl o. Şu tarafy eser goýýar şu. Men hody Akmadahon tagsyryň öňünde oturyp gördüm da. Ha berekella. Ne o hipnotizm şu. Men şu öňünde oturyp göremde, ohm şu teweccüh etýär sen ýüregiňe. Ýüregiň gyzýarmy? Gyzýar o gyzmakdan. Eliň peşiň üstünde goýanda gyzýar. Gyzmaklaryna gyzýar. Emma aýa şu ilahi zatmy? Hudaýy zatmy? Hiç zat däl. Bir niruýy deruni temrin edip, temrin edip, şony halan ýerinden çykarýarlar. Burasy näme etýär bilýäňmi? Şol tarapa diýýär-de, gaýym dur diýýär. Bir ulakan heýkelli adam. Ýa bir tagtany getirýärler, şeş şeýle galyňlygy bar. Şol iki sant ýarymdan Şuny urýar, girip gidýär şol elson külüň içine. Ýa tarapy bar, 3 metr yz oklaýar. Şo bir niruýy deruny temrin edip bolýan zat. Onam şo niruýy deruny käle temrin etmeýende, kä adamlaryň wujudynda gawy şo. Gözünden bir niru gitýär tarapa, şoňa degýär, şoňa diýýärler göz degmeklik. Hemçinaniki hadysda gelipdir, Ebu Sehl bin Huneyf diýen adam, sahaba, bu sahaba suwa çümükden çürim köýnegini çykarýar. Bir äjip bir owadan bir hup surat beter ak beden adam işte. Adam o tarapdan sahaba Amr bin Rabi'a diýen sahaba şoňa gözün tikip eý woý muň aklygyny diýen bir gürrüň aýtdy. Şony aýdany şo, gözün tikeni şo, yz ýandan gaty merizläp, gaty barakym gyzdyrypdyr. Adam muny pygamber habar beripdir, ýa Resulallah şeýle şeýle. Falany şüjre boldy, o-da şeý diýip aýtdy, şuparym boldy. Pyýasa oňa dessur berdi diýýär, ýaňky Amr ibn Rabi'a, sen bar dehret kyl diýip diýýär. Oň şo dehret kylan suwy bar, Abu Mustamel degeniň içinde suw, şo suw bilen suwa çyksyn diýip. Onam şoň üstünden guýdular diýýär, soram diýýär, külen asyryp gitdi diýýär. Şu wagt eger bagan bilseň ki falanyň göz degipdir, şoň göz degen bolsa şu-da sünnetden sabyt, şuny şu formda näme etseň bolýar? Alaç etseň bolýar, bu bir bolýan zat. Otam, ýöne gürrüň şurada. Indi gözüň degjegi degmejegi belli däl. Käbir adamlar güýçli göz degýär. Göz degmeden gorkýan bolsaň, Şuňa näme etmeli? Göreňde bir gawy zat görýäň, bir gül ýaljak oglan görýäň. Bir elli näme bar ahym tulajyk görýäň. Gawja guzy görýäň. Bir gözüň bir mähriň siňýär-de bilýäň. Onam şoň göreňde şoňa haýyr doga etmeli. Mäşä Allah diýmeli. Mäşä Allah la kuwwete illa billah. Ýa sadece maş sadece mäşä Allah. Allah'yň halan zady. Ýa barikallah Allah saňa bereket bersin diýip aýtmaly. Ýa türkmen gadym ulamalar tüwelemesin, ýykylmasyn, çolanmasyn diýip şoňa haýyr doga etmeli sada. Onam inşallah şu eger haýyr doga edilse, onda näme boljak? Seň gözüň degjek däl. Eger edilmese, onda ehtimal ki musulman doganymyza bar ahim biz tada zerer bermeklige. Ýöne şu bir gürrüň bar. O da gürrüň şi ki şu göz degmekligiň öwüne geçjek bolsaň näme etmeli? Jaduň kyna ýaň aýtdyk. Göz degmekligiň öwüne geçjek bolsaň, oňa da sünnete mutabyk dualara paýbent bolmaly. Şu Aýatul Kürsi şu ýaňky aýdan zatlar bar. Ýa hamany ertir namazyndan soňra ahyryn aýy sure Tawbe. Kul hasbiyallahdan okuymaly. Hasbiyallahu la ilaha illahu aleyhi tevekkeltu huve rabbul arşil azim. Manysyny düşünipjik 7 tarap ertir namazyndan soňra 7 tarapda akşam namazyndan soňra okaýsaň bar ahyn hemme zadyň kifaýet etdir Peygamber aleyhisselam. Ýa Falak Nas okaýarsyň, namazyňda okaýarsyň, namazyň daşynda okaýarsyň, Aýatul Kürsini okaýarsyň. Indi ondan bärde sen ma esl şi gözden gorkýan bolsaň, oglanjygyň hamany gül ýaljak oglandy. Göz degmeden gorkýaň. Awala näme etmeli? Oglanlary göz tikilmer ýalak etmeli. O da näme? Sen şu oglanlar bar, saçyny tirip gezseň, tap-takyr edip gezseň, kän kellä gelenak, göze gelmeýär. Emma ýok, bu 8 ýaş, 9 ýaş, 6 ýaş, 5 ýaş, 4 ýaş, gül ýaljak, muňa sarja saçyna galdyryp goýupdyrlar, awdan-awdan geýdirip goýupdyrlar. Indi şu göze gelýär. Göz gysyryp goýsaň, alada da näme? Ha? Göze gelýär, bilýäň? Şu göze getirmejek bolsaň, oglanjyklary hefazat etmek üçin kän awdallamaly däden. Iňki behteri sortene kelleni takyr etmeli wagt bar. Odam göze gelmeýär. Hatda wede jamaada her bir adam bar. Şu jawan gül ýaly oglanlar bar hamana 12 ýaş, 13 ýaş, 14 ýaş sakgal murt çykysyz gül ýaljak bolup gezip ýör jamada. Şol oglan jamada mähelle nezer. We çebesa teleki adamla şol oglan hakynda teleki diýýärleri bar. Çebesa matura mindirip alyp gitse gidamaly. Şonda hatda kelden syrdyk gelseň bar ahy. Şu hiç zady geçenak şo. Ýene hanybadan hefazatyndan üçin size bir tedbir diýip aýtjak bolýan. Otam ýöne sada. Şo göz degmäň öňüne geçjek bolsaň, sünnete mutabyk. Emma biziň öz aramyzda näme edilýär? Alaja dakylýar. Gözbaş bar, ýylanbaş bar, dadyran diýýär, gör diýýär, zir diýýär. Şulaň hemmesi hedaýa jeldi çar. Faslun fil lubs. Faslun fil lubsda. Şo taýda şu alaja bilen gözbaş Pygamber sallam wagtynda kafirler dakýarmyş diýip gelýär. We şoňa oňa temime diýilýär, temime. Temime dakarlarmyşdyklar. Şu temime diýenleri nahy ýogada şu ýanky mohralar bar, gözbaş ýylanbaş. Şo zamanda daşdan mislik we şişeden zatdan bolagly. Şeriatda şol kufr diýip gelipdir, ýagny günah kebire. Şo zatlary behiç onman dakmak dogry. Indi wele sen sebäp tutunmaly-da. Sebäp tutunjak bolsaň näme etmeli? Şerigatyň aýtýan zadyny sebäp tutunmaly. Şerigatyň aýtýan zadyny sebäp tutunmaly. Eger şerigatyň aýtýan zady sebäp bolmasa, näme etýän? Ne tenha sen göz degmekden alyp galjak, belki sen özüň bir günäkärçilik ýokdur. Otam şo taýdan bar, şo zatlardan-da çyndan göwrän çekmeklik gerek. Şu ýylan baş ýene bir zat. Belki şeriýete mutabyk iňki gawus şu wada behterin ýol şi. Özüň oky. Dogalary özüň oky. Behterin şi. Ondan bärde bir gadam gaýtsaň, ondan ikinji gadam näme? Oglan şoňa okydy çüfle. Nas oky, Falak oky-da, özüň çüfle. Behterin ýol şi. Onu bir bar, ki okyp bilenakda. Indi ondan bärde bar biri, ýaşuly zenana, daýzaň, ýene bir zadyň gelipdir. Indi şu bir muşkilatlar bar. Şerigat ugurda Yslama, Kur'ana görä mutabyk ýaşap beren alym bolsa, arada perdäni goýup da raýat edýän bolsa, şondan baryp ol alym da Kur'andan, sünnetden saňa doga ýazyp berýär. Şu hetde şoňa gonjaýşy bar. Onda dogany dakanda ýene alaja nahy bilen dakmaly däl-de. Ki ala dakmaklyk, nahy dakmaklyk biziň türkmen hany bir näme bir oglan bir näme diýýärler adyna fars ýalyna. He? Bir däp bolgun, gözden dilden. Şol be hiç onman ähli batyla meňzeş bolmaly däl. Dogaňda ýa ak nahy bilen dakardyň, ýa gara nahy bilen dakardyň, hulasa bir nahy bilen dak ki bar ahym, şeriata mutabyk bolsun, iliň arasynda bir neşany batyl bolmasyn. Inşallah şony şeýtsek bar ahym bize Hiç wagtda özümize oglanşamyz zerer berjek ýa. Deşwirade gidende näzire? Ha berekella. Ha gowy zada işaret etdiň-de. Indi şu doga dakypdyr da, dogany dakyljak bolýar. Şoňa ulamalar ejaza beripdirler. Indi bir bilen deşwik girmeli diýen gürrüň bar. Deşwide girende-de ýa-da doga ýazyldy. O hem mundan soň ony zor çykarjak bolsaň, o olakam bir iş. Ulamalar diýipdirler, şa fetwa ulema diýbençi. Awala şoň daşyna men muny men özüm aýtýan şa Oň daşyna bir däne pengoen geýdirmeli. Ki suw zat siňmesin. Odam, ulama diýben diýipdir, şuň daşyna üç tarap parça dolasaň, üç tarap gawja edip dikýärdiň, şol doga ki bir zarurat, ejaza şo bilen deşuýy hammama girmeklige diýipdir. Galan zatlar bar ahim dua bolsun, bir zat bolsun, olary bar ahim çykarmaklyk gerek. Hop indi terjime Kur'ana baraýly, inşallah taala soram galan gürrüňi ertire galyň. Wa qala ya baniya Ýakup aleyhisselam aýtdy, eý oglanlarym, la tadkhulu min babin wahid, hemmejeňiz bir gapydan girmäň. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, bölek-bölek gapydan giriň. Wa ma ugni ankum min Allahi min şeý. Men Allahyň hökmünden bir zat gaýtaryp biljek däl. Men tedbir etýän diýen. Inil hukmu illa lillah. Höküm Allahyňky. Allah kime zerer ýetirjek bolsa, kime peýda ýetirjek eder. Men fakat şul işi etýän, bir tedbir iki men zendigimde etýän. Näme aýtjak bolýar? Aleyhi tewekkeltu men has Allaha tewekkül etýän. Tewekkül etdim we has Allaha tewekkül etýänler tewekkül etýärler. Ýani sebäp tutanyň aýby ýok, ýöne sebäbe ýürek bermeli. Ne? Sebäp tutunanyň aýby ýok. Haýsy bir zatda sebäp tutunsaň, şeriata mutabyk. Ýöne şu sebäbe ýürek bermeli. Ýürek kime bermeli? Allah bermeli. Walamma dakhalu ol wagty girdiler min haythu amarahum abuhum dädeleriniň aýdan ýerlerinden, ýagny dädeleriniň aýdanyna mutabyk girdiler, bölek-bölek gapydan girdiler. Ma kana yughni anhum min Allahi min şey. Allah'ın hükmünden hiç bir zady Ýakup aleyhisselam gaýtaryp başarmaýardy. Illa hajatan fi nefsi Ýakuba kadaha. Meger şu bir tedbir eti Ýakup aleyhisselam etdi, fakat şu eden iş. Tedbir etmeli diýen gürrüň ýok. Tedbir etmeli, emma ýüregi Allaha bermeli. Ve innehu lezu ilmin lima allamnahu. Ýakup aleyhisselam bir sahabi ilimdi diýýär Allah Taala. Sahabi ilim diýdigi näme? Biräşi pygamber şi. Pygamberçilik bir iktisabi zat diýär. Allah Taala berýän zat. Ýene tefsirinde aýtdylar, sahaby ilim diýdigi öz ylmyna mutabyk amal etýär. Ylmyna mutabyk amal etýär. Walakin aktaran nasi la ya'lamun. Adamlaryň köpi bilmeýär ki, dogry, pygamber pygamber. Emma pygamber bolsa da tedbir etmekde hiç irat ýok. Pygamber Aleyhisselam ikiden sefere gidipdir. Bir sefer asmany, bir sefer zemini. Sefere asmanyda hiç bir tedbir ýok. Gelen eken borak min, mundan Beytül Mukaddes, ondan bala hepde baga asyla. Emma bir sefer bar zemini, ony özi edipdir. Allanyň hukmuna o da. Ýöne bu tada Mekke ileride Medine de rugsat gaýrada diýe. Odam şu tada faktiki pygamberimiz Medine gitmek bolanda öwçe ileri gitdi diýe. Ýemene garşy. On aňyrdan aýlanyp diýe Medine garşy. Ýani sen öz wezife bendegiňde tedbiriň etmeklik gerek taki Allahdan näme takdyr bolsa oňa da razy bolmak bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullah. Inşallah galany erteden melek inşallah aýdar.